İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu Senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şuunki programmamıza. Men sizin şuunki programma koşulup bilýäningizde ören şat. Geçen gepleşiklerimizde biz İsa Mesih'in nädip haça çüýlenenigi barada bir näçe bölümleri sizin bilen bile seredip geçtik. Men şuunki gepleşigimi günäden nädip üstün bolmaly. Şu barada dowam etmekçi. Men geçen gepleşigimde aýdyşym ýaly Hudaý mukaddes İsa Mesih mukaddes, ona hiç hili günah yoktu. Ol bizim her birimizi hem şeyle mukaddeslikte yaşamağa çağırıyor. Günah etmeni yaşamaklığı çağırıyor. Şoň üçin men şuunki gepleşigimizde nädip günahdan İsa Mesih'in şol haçta ölüp bizi günahın hükmünden azat edenligi zerarly, biz hem günahdan günahın hükmünden azatlıkta yaşap bilýär. Sebäbi ol bizi azat etdi. Şol haçta ölmek bilen näçe zatlar baştan geçirdi. Nähili masgaralamary, kemsidilmeleri, ol nähili ýenjilip urulup, şeýle jebir sütüm, ejir baştan geçirdi. Bizi günahın hükmünden azat etmek üçin şu zatlar baştan geçirdi. Şoň üçin İsa Mesih bize öz mukaddes ruhunyň üstü bilen mukaddes ýaşaýyşa bizi çağırýar. Mukaddes ýaşaýyş Hudaýa hormat getirýär. Men sizin bilen şugun bir näçe aýatlary paýlaşmakçy. Men dilegim şu aýatlar size günlük durmuşyňyzda günäden üstün bolmaga kömek eder diýip men şonu dileýän. Hakyky yürekden İsa iman etýärler özgörüp bilýär. Bu özgörme diňe Hudaýyň mukaddes ruhunyň üstü bilen mümkin. Hem şol Hudaýyň öz işiniň üstü bilen, Hudaýyň gudratynyň üstü bilen şu özgörme mümkin bolup bilýär. Gelin häzir Pavlus şu barada näme diýär? 2 Korintoslar kitabynyň 5-nji babynyň 17-nji aýatyna seredip geçelim. Şoňa görä-de kim İsa Mesih'e degişli bolsa, ol täze yaradylışdyr diýär. Ene köňeti geçip gitdi, enni täzesi geldi. Ene şu ýerden görüşimiz ýaly, biz şol İsa Mesih'in haçta ölmek bilen eden işleri zerarly. Enne biz adam atan nesli hükmüne insan günäli insan tebigatynda bolsam, ruhu taýdan bize täze ýaşaýyş. Şoň üçin Pawlus bize diýär, kim İsa degişli bolsa, ol täze yaradylışdyr diýär. Siz täze durmuşa görä ýaşamaly ruh taýdan. Ol bize bärde görkezýär, köne geçip gitdi, enni täzesi geldi diýär. Ana men geçen gepleşigimizde size ýatladyk geçipdim şu ahyryna. Diňe İsa daky hem şoň onuň bizim üçin haçta eden işine iman arkaly biz Hudaý tarapyndan kabul edilip ebedi ýaşaýyşa eýe bolup bilýärdik. Täze İsa'nın ölümi on jaýlanyp hem soň ölümden dirilmegi Hudaýyň İsa'nın eden işi bilen kanagatlanandygyny görkezýär. Şoň üçin hem şol bärde biz görýäsene İsa Mesih'in haçtan ölüp dirilip bize ruhu taýdan täze ýaşaýyş berdi. Şoň üçin Pawlus diýär, enne siz täze yaradylış. Sizin her biriňiz İsa Mesih'e degişli bolsaňyz, oňa iman etýän bolsaňyz, sizin köni günäli durmuşyňyz geçip gitdi diýär, enni täzesi geldi. Ruhu taýdan täze ýaşaýyş. Biz şonu kabul edip şoňa görä ýaşamaly. Biz ýene de Ezekiel kitabynyň 36-njy babynyň 25-nji 27-nji aýatlaryna da şu bu köne äht şu ýerde aýdylýan zatlar İsa Mesih'in üstü bilen amal boljakdygyny bize peýgamberlik edip otýar. Onsoň üstüňizde tämiz suwdan seperin. Siz tämiz bolarsyňyz.
Tide ähli haramlygyňyzdan, ähli butlaryňyzdan tämizlärin. Tide täze ýürek bererin. İçiňize täze ruh talaryn. Daşdan bolan ýüregi gowraňyzdan çykaryp, tide etten bolan ýürek bererin. Parzlarymy berja ederiňiz ýaly men sizi ruhum bilen dolduraryn. Onsoň hökümlerimi doly ýerine ýetirersiňiz. Ine şu ýerdenem görýät. Bärde aýdylýan zatlar İsa Mesih'in şu dünýä gelip bize täze ýaşaýyş berjektigi barada aýdylyp otýar. Indi bizde şu wagt şu täze ýaşaýyş bar. Men sizi ruhum bilen dolduraryn diýe bärde 27-nji aýatda. Parzlarymy berja ederiňiz ýaly men ruhum bilen sizi dolduraryn diýe. Şu mukaddes ruh biziň kalmada ýaşaýan mukaddes ruh bize Hudaýyň mukaddes sözüne berilýän tapşyryklary ýerine ýetirmäge bize kömek etdi. Şol Hudaý bizi mukaddes ýaşaýyşa çagyrýar. Hem Hudaýa hormat goýup ýaşamagy çagyrýar. Oň biziň kalmadaky mukaddes ruhy şu zatlary berja etmäge bize kömek etdi. Belki siz bu zatlar eýen bilýänsiňiz. Ýöne eger bilmeýän bolsaňyz Ezekiel'in 36-njy bab 25-nji 27-nji aýatlaryna ýene-de seredip bilersiňiz. Ýene bärde näme diýär şu daşdan bolan ýüregi aýryp diýe size etten bolan ýürek bererin diýär. Ýumşak ýürek. Mukaddes ruh biziň ýüregimizi ýumşatýar şu wagt. Mukaddes ruh biziň kalmady açyp Hudaýyň mukaddes sözlerini okanmada kabul hakykatlar kabul etmäge bize kömek etýär. Täbi İsa Mesih şol Ýohanna kitabynyň 14-nji 15-nji 16-njy aýatlaryna da görýäňiz. Ol menine gidip barýan idi, ýöne men size bir kömekçi iýererin. Şol kömekçi mukaddes ruhdy. Näme diýdi İsa Mesih? Şol mukaddes ruh diýär. Eger siz günah etýän bolsaňyz, şony ýagtylyga çykarýar. Hem ol bize hakykatlary öwretýär. Mukaddes ruh size mugallim diýdi. Ol size öwreder bar zatlary, hem köşeşdirji. Indi şu wagt mukaddes ruh bize biziň ýüregimizi ýumşadyp, hem Hudaýyň parzlaryny Hudaýyň mukaddes sözüne aýdylýan zatlary berja etmäge bize içki güýç berýär. İçki güýç berýär. İmanlar Hudaýyň çağılary. Siz bu barada Hudaýyň mukaddes sözüne eýem okansyňyz, ýöne Hudaýyň çağılary bu insan tarapyndan dogulmadyk, eýsem Hudaý tarapyndan dogulan. Ýa-da mukaddes ruh tarapyndan dogulanlar Hudaýyň çağılary bolup bilýär. Ene bu barada Ýohanna kitabynyň 1-nji babynyň 12-nji 13-nji aýatlaryna şeýle diýär. Ol özüni kabul edip, adyna iman ederleriň hemmesine Hudaýyň perzentleri bolmak hukugyny berdi. Olar ne ten, ne insan isleginden, ne de är howusynyň dogulupdylar. Olar Hudaý tarapyndan dogulan perzentlerdir. Nähili güýçli wada bize bärde berilýär. 10-njy aýatda. Eger siz İsa Mesih kabul etseňiz, bärde näme diýär? Şol öz adyna iman ederleriň hemmesine Hudaýyň perzentleri bolmak hukugyny berdi diýär. Islenik İsa Mesih'i öz kalbyna kabul ederleriň şol iman boýunça imanlara İsa iman etýärleriň hersine Hudaýyň perzentleri bolmak hukugyny berdi diýär. Şol iman üstü bilen biz eýe bolýar şu zatlara. Nähili hoş habar bärde görýär. Ýene de bize Hudaý öz mukaddes sözüne ýatlatýar. Şol Hudaýyň perzentleri ten insan isleginden bolmadyk-by. Hudaý tarapyndan dogulan perzentler diýär 13-nji aýatda. Hudaý mukaddes ruh tarapyndan dogulan perzentler. Ine öz günlük durmuşymyzda biz şuny ýatlap ýaşamaly, şu hakykaty. Biz öz durmuşymyzda şu Hudaýyň perzentleri hökmüne begenip şatlykdan doly ýaşaýatmy? Şu dünýädäki zatlary seredip, töweremizde bolup geçýän zatlary seredip, biz şol Hudaýyň perzentlerdigimiz käwagt ýatdan çykarýar, şeýle dämi? Men öz durmuşymda da şu zatlar bolup geçýär. Şoň üçin men şu şeýle bolýanlygyny men bilýän. Özüm şonu baştan geçiremden bilýän. Ýöne biz ýene de Hudaýyň sözüne dolanyp, şu ýerde biz barada aýdylýan hakykatlaryna görä ýaşasa, biziň durmuşymyzda sazlaşyklyk hem rahatlyk bolýar öz kalmada da.
Ödümde hemişe şol Hudaýyň perdentlerdegini ýatladyp ýaşasak, töweremizde görýän zatlarymyz bular bize täsir etip bilmeýär. Hudaýyň hakykatlary bizi işden daşa üýtgetýär. Yine de şol Hudaýyň çağalar bolmak barada Titus kitabynyň 3-nji babynyň 4-nji, 7-nji ayatlaryna şeýle diýilýär. Emma halasgarymyz Hudaýyň mähremligi, insana bolan söýgüsi äşkär bolanda, biz dogrulyga daýanyp eden işlerimiz arkaly däldi, onuň rahim şefagaty arkaly halat edildik. Hudaý bizi mukaddes ruh arkaly özgördüp, gaýtadan dogluş arkaly tämirledi. Biz Hudaýyň merhameti bilen aklanyp, onuň baky ýaşaýşy umyt baglayan miras düşerleri bolar ýaly, Hudaý bize halatgarymyz İsa Mesih arkaly mukaddes ruhy boldan bol içildi. Ene şu ýerde de biziň üçin gaty wajyp wadalar berilýär. Hakykatlar. Şu hakykatlar biziň täze durmuş barada gurrun etýär. Köne geçdi. Köne tennäki durmuş geçdi. Endi mukaddes ruh biziň kalbymyzda ýaşap, biz şol täze mukaddes ruha görä ruhy durmuşda ýaşaýar. Halasgarymyz Hudaý mährem diýär şol. Öz mähribanlygy, mähremligi, insana bolan söýgüsi zerarly şol eden işlerini etdi ol. Ol bizi öz şu dogrulyga daýanyp eden işlerimiz arkaly halat etmedi. Men nähili gowy işe bereýin. Men gowy eden işim hiç çaçanam halat etip bilmeýär. Insan işi hiç çaçan bizi halat etip bilmeýär. Ýöne Hudaýyň rahim şefagaty bizi halat etdi. Öz çağalaryna bolan söýgüsi zerarly, mähremligi zerarly, rahim şefagaty zerarly bizi halat etdi. Şu hakykatlary bilip biz gaty pesbärlikde ýaşamaly Hudaýyň öňünde. Hemişe onu alkyşlap. Hatda şu bize dem berýänem, jan berýänem Hudaý. Ene biziň görüp bilýänimiz, ýörep bilýär, tagamy dadyp bilip otyr. Şu zatlaryň hemmesi ýa-da duýgy ellerimizde, ayaklarymyzda. Şu zatlary ýatlap ýaşamanda biz elbetde kalmada Hudaý şol minnetdarlykdan dogly bolýar Hudaýa. Rahim şefagat arkaly biz halat edildik. Gowy eden işlerimiz zerarly däl. Hudaýyň rahim şefagaty, merhameti arkaly halat edildik. Bizde özgörme, üýtgeme, içki üýtgeme nähil bolup geçýär häsiýetimizde, pikirlerimizde. Ene bärde Titus'da diýär, Hudaý bizi mukaddes ruh arkaly özgördüp, gaýtadan dogluş arkaly tämirledi diýär. Biziň kalbymyzda üýtgeme diňe mukaddes ruhyň bilen mümkin. Biz hiç ýyly özümizi üýtgetip bilmeýär. Bizde şol güýç ýok. Şoň üçin biz hemişe öz durmuşymyzda mukaddes ruh, Ata Hudaý ýa İsa Mesih ene. Men durmuşum teň öňüne. Esleýişiňçe ulan diýip şeýle ýaşasak bu Hudaýyň öňünde petberlik. Şonu biz şuda şeýle ýaşamaklyk bizi günah etmekden halat etdi. Täbi men hemişe Hudaýa tabirlikde ýaşap otyrym. Men oňa sen amal erkin amalaşdyn, men erkim amalaşmasyn diýip ýaşaýan. Şeýle ýagdaýda bir günah etmäni, günäden üstün bolup ýaşap bilýär. Ýene de bärde diýär, şol Hudaý mukaddes ruh arkaly biz özgörýär. Hemem gaýtadan dogluş arkaly biz tämirlenýär. Şeýle bärde gaýtadan dogluş arkaly tämirlenmek diýmek, bu ikinji dogluş. Biz şonu Yohanna kitabynyň 1-nji babynyň 13-nji aýatyna okap geçdik. Hudaý tarapyndan doglan perzentler. Mukaddes ruhdan doglanlar. Şo barada bärde gurrun edilýär. Şol mukaddes ruh Hudaý tarapyndan doglanlar, tämirlenýär. Şol gaýtadan dogluş bolýar. Ene 6-njy 7-nji aýatda da görýär şol Titus 3. Biz Hudaýyň merhameti bilen aklanyp, onuň baky ýaşaýşy umyt baglayan miras düşerleri bolar ýaly, Hudaý bize halatgarymyz İsa Mesih arkaly mukaddes ruhy boldan bol içildi diýär. Boldan bol içildi mukaddes ruhy. Eger siz İsa Mesih'e iman etýän bolsaňyz, mukaddes ruh siziň hem kalbyňyzda boldan bol. Hudaý şonu içilip otyrdy. Boldan bol mukaddes ruhyny berýär. Şol mukaddes ruh size günlük durmuşyňyzda nähili ýaşamaga ýol görkezýär.
Günnelik durmuşyňyzda Hudaýyň erkin nähili amala aşyrmaga size kömek etýär. Günnelik durmuşyňyzda nähili mukaddes ýaşamaklyga size kömek etýär. Hem siziň durmuşyňyzda ene synaglar bolup geçenne, günah etmedlikden sizi gorap taklaýan mukaddes ruh. Günah etmedlige size güýç berýär, içki güýç berýär. Günah etmekden saklanmaga güýç berýär. Mukaddes ruh bize Hudaýyň sözüne düşünmäge kömek etýär. Hem Hudaýyň günnelik durmuşymyzda haýsy ýoldan ýöremeldigimizi mukaddes ruh bize kömek etýär. Ýöne men esas soragym öz durmuşymda da men mukaddes ruha öz durmuşymda ýol berýänmi? Oňa tabirlikde ýaşaýanmy ýa-da öz ýolumy saýlap öz ýoluma görä ýaşaýanmy? Şoň üçin bize gatty seretap bolmaly. Ýa mukaddes ruhyň sesi biziň sesimizi ýaly batyl ses däl. Ýöne Hudaý İsa Mesih arkaly mukaddes ruhy bize boldan bol eçildi. Biz mukaddes ruhyny görä Hudaýa hormat goýan durmuşda ýaşap bilýär. Ýene şoňsy bilen mümkin. İmanlar mukaddes ruhy görä ýaşamaldygy barada Hudaýyň mukaddes sözüni bize birnäçe kitaplarda şol hem ayatlarda bize görkezilýär. Ene mukaddes ruh men aýdyşym ýaly ol biziň kalmada ýaşap bize günäden üstün bolup hem Hudaýa hormat getirýän durmuşda ýaşamaga şol bize kömek etýär. Şol bize kömek etýär. Ene bu barada Rimler kitabynyň 1-nji babynyň Rimler kitabynyň 8-nji baby 1-nji 15-nji ayatlaryna bile seredip geçelim. Şeýlelikde İsa Mesih'e degişli bolanlar inni asla höküm edilmez. Sebäbi ýaşaýyş berýän mukaddes ruh meni İsa Mesih arkaly günäniň we ölümüň ygtyýaryndan azat etdi. Musanyň kanuny insan höweslerimiziň höttüsinden gelip bilmänsiň bizi halas etip bilmedi. Kanunyň başarmadyk işini Hudaý amala aşyrdy. Hudaý dünýädäki günä sebäpli öz ogluny bir günäkär insan kimin iyi berdi de ol arkaly günäni höküm etdi. Hudaý muny kanunyň adalatly talaplarynyň bizde berjaý bolmagy üçin amal etdi. Şullukda biz inni insan höweslerimize görä däl-de mukaddes ruhy görä ýaşaýar. Çünki insan höweslerine görä ýaşaýarlar bu höwesleriň oňlayan zatlary barada pikir edýärler. Mukaddes ruhy görä ýaşaýarlar bolsa, onuň ruhyň oňlayan zatlary barada pikir edýärler. İnsan höweslerinden döreýän pikirler adamy ölümeltýär. Mukaddes ruhdan döreýän pikirler bolsa, ýaşaýyş we parahatlyk berýär. İnsan höweslerinden döreýän pikirler Hudaýa düşmandyr. Sebäbi olar Hudaýyň kanunyna tabin däldir. Aslynda tabin bolmagy başarýanym däldir. Şonuň üçin insan höweslerine görä ýaşaýarlar Hudaýyň göwnünden turup bilmez. Eger Hudaýyň ruhy dogrudan da kalbyňyzda mesken tutan bolsa, siz insan höwesleriniň ygtyýaryna dälsiňiz. Siz mukaddes ruhyň ygtyýarynasyňyz. Kimde Mesihiň ruhy bolmasa, ol Mesih'e degişli däldir. Eger İsa Mesih kalbyňyzda mesken tutan bolsa, onda günä derarly ölmeli bolsaňyz da, mukaddes ruh size ýaşaýyş berer. Sebäbi siz Hudaýyň huzuruna aklanansyňyz. Eger İsa Mesih'i ölümden dirildiğinin ruhi kalbyňyzda ýaşaýan bolsa, onda ol kalbyňyzda ýaşaýan öz ruhy arkaly İsa Mesih'i dirilçi ýaly siziň de pany teniňizi ölümden dirildir. Şoňa görä-de ey dogalar, birini insan höwesleriniň talaplaryna görä ýaşamaga borçly däldir. Eger siz insan höwesleriniň talaplaryna görä ýaşasaňyz, ölersiňiz. Emma insan höwesleriniň yaman işlerini mukaddes ruhyň güýji arkaly ýok etdiňiz, ýaşarsyňyz. Sebäbi mukaddes ruhy erýärler Hudaýyň perzentleridir. Hudaý bize öz ruhuny berdi. Ene şu bölüm Rimler kitabynyň 8-nji babynyň
1-nji 15-nji ayetlary. Gaty köp hakykatlar bärde biz görýär. Şu okan ayetlermizde näçe zatlary öwrenýär. Hakykatdanam mukaddes ruh şoňa göre ýaşaýyş, täze ýaşaýyşa göre biz gündelik durmuşymyzda synaglardan, günälerden üstün bolup ýaşap bilýär. İsa Mesih'e değişli bolalar var da näme diýär? Pavlus şol ilki başta 1-nji ayetde bize şunu ýatlatýar. İsa Mesih'e sen değişli bolsaň asla höküm edilmersiň diýär. Täbi biz günah üçin höküm edilmeýärsiň. İsa Mesih bizim günämiz üçin töledi, haçda öldü. Bizim ähli günälerimiz üçin. Geçen döwürde eden günälerimiz üçin, häzirki döwürde etjek günälerimiz, gelecekde ediljek günälerin ählisiniň tölegini haça çüýläp şonda töledi İsa Mesih. Öz janynyň üstü bilen, öz janyny pida etmek bilen, gurban etmek bilen şol günäň muzduny ol töledi. Şoň üçin Pavlus bize şu hakykaty ýatlatýar bärde. Rimler 8-nji bab 1-nji ayetde diýär, şeýlelikde İsa Mesih'e değişli bolalar enne asla höküm edilmez diýär. Asla höküm edilmez. Soň 2-nji ayetde ol näme diýýär? Sebäbi ýaşaýyş berýän mukaddes ruh meni İsa Mesih arkaly günäniň we ölümiň ygtyýaryndan azat etdi diýär. Ýaşaýyş berýän mukaddes ruh sizi İsa Mesih arkaly günäniň hem şol ruhy ölümiň ygtyýaryndan azat etdi. Eger biz günäň hökmünden azat edilen bolsak, näme biz azat etýär onu? Eger biz bar ünsimiz şol Hudaýy mukaddes bolup ýaşamaga, Hudaýy hoşal etmäge üns bersek, Hudaýyň mukaddes ruhy bize günäden üstün bolmaga kömek etýär. Mukaddes ruh bize şonu kömek etýär. Da köne ähde bilýän şol Musa Israillere şol kanunlary berdi. Ine şonu diýe şol Musa'nın kanuny insan höwüslerimiziň hüttesinden gelip bilmensek ol biz halas etip bilmedi diýär. Musa'nın kanunlary hiç kimi halas etip bilmedi. Sebäbi Musa insan, insanyň kanuny insany halas etip bilmeýär. Diňe Hudaý insanlary halas etip bilýär. Ene bize şu zatlar berdi. Pavlus ýatladı otyr. İnsan tarapyndan edilen hiç zat bizi halas etip bilmeýär. Ýöne Hudaý öz hereketiniň üstünden öz ogluny günäkär insan hökmüne berip şu dünýä şol İsa Mesih arkaly günäni höküm etdi. Ene bu bärde biz görýär 4-nji ayetde şonu Pavlus bize ýatlatýar. İsa Mesih arkaly Hudaý günäni höküm etdi. Şoň üçin bedeni höküm edilmeýär. Günä İsa iman etýärler höküm edilmeýär. Sebäbi İsa Mesih töledi ýa. Bizim üçin şu tölegler töledi. Kanunyň adalatly talaplarynyň bizde berjay bolmagy üçin şonu Hudaý şeýletdi. İsa Mesih şol kanunyň talaplarynyň bizde berjay bolmagy üçin eden işini etdi. Şoň üçin biz inni täze ruhy durmuşymyzda Pavlusyň aýdyşy ýaly insan höwüslerimize göre däl de mukaddes ruha göre ýaşamaly. Mukaddes ruha göre ýaşamaly. Täbi eger entegen biz insan höwüslerimize göre ýaşasak, onu näme bolýar bärde? Günä. Ýene de şol günäde ýaşaýar. Ýöne mukaddes ruha göre ýaşasak, Edil Pavlusyň 4-nji aýatda aýdyşy ýaly mukaddes ruha göre ýaşamaly. Şoňa göre ýaşasak, onda bizde azatlyk bolýar. Kalbymyzda, öz durmuşymyzda da azatlyk bolýar. 5-nji aýatda şeýle diýär: "Çünki insan höwüslerine göre ýaşaýarlar, bu höwüsleriň oňlaýan zatlary barada pikir etýärler. Mukaddes ruha göre ýaşaýarlar bolsa, onun oňlaýan zatlary barada pikir etýärler." Ine şu ýerde aýdylýan zatlar hakykat. Hakykaty görýär bärde. Eger biz insan höwüsine göre ýaşaýan bolsak, onu näme bolýar? Biz onu şol öz höwüslerimizi, öz isleýän zatlarymyzy berjay etmek üçin ýaşaýar. Ýöne mukaddes ruha göre ýaşaýan bolsak, onu diňe
şol mukaddes ruhy Hudaýy hoşal etýän zatlar barada biz pikir etip ýaşaýar. Ýoksa biz şeýle mukaddes ruh biziň kalmada bolmasa, onda biz Hudaýyň ýoluny görä ýaşap bilmeýär. Pawlus bize şonu duýdurýar 5-nji aýatda. Mukaddes ruhu görä ýaşamaklyk gaty wajyp täwäbi şol bize durmuş hem rahatlyk berýär kalmada. Ene ol 6-njy aýatda näme diýär bize? İnsan höwüslerinden döreýän pikirler adamy ölüme eltýär. Mukaddes ruhdan döreýän pikirler bolsa ýaşaýyş we parahatlyk berýär. Ene insan höwüslerinden döreýän pikirler bizi ölüme eltýän ekeni. Şu gaty gowy duýduruş berdi Pawlus berýär. Ýöne mukaddes ruhdan döreýän pikirler, Hudaýdan bolan pikirler bize ýaşaýyş hem parahatlyk berýär, rahatlyk berýär kalmada. Hem töwrekde birek bilen gatnaşygymyzda da bize rahatlyk berýär. 7-nji aýatda diýär, insan pikirlerinden döreýän pikirler Hudaýa düşmandyr. Sebäp olar Hudaýyň kanunyna tabin däldir. Aslyna tabin bolmagy başarýan hem däldir diýär. Biz öz pikirimizi, öz isleglerimizi, höwüslerimize görä ýaşasak, ene bu Hudaýa düşman diýär. Hudaýa tabilikde ýaşamaýar, şeýle durmuşda. Ene şol wajyp berdi. 8-nji aýatda Pawlus näme diýär? Şonuň üçin insan höwüslerine görä ýaşaýarlar, Hudaýyň göwnünden turup bilmez. Eger biz öz gündelik durmuşymyzda şu günem öz tenimizdäki isleglere görä ýaşaýan bolsak, öz höwüslerimize görä ýaşaýan bolsak, onda Hudaýyň sözi anyk berdi aýtýar. On şeýle ýagdaýda, şeýle ýaşaýyşda biz Hudaýy hoşal etip bilmeýär. Hudaýy hoşal etýände, Hudaýa tabilikde, pesbärlikde ýaşalýan durmuş Hudaýy hoşal etip bilýän ekeni. Ýene de 9-njy aýatda Pawlus näme diýär? Eger Hudaýyň ruhy dogurdan da kalbyňyzda mesken tutan bolsa, siz insan höwüsleriniň ygtyýaryna dälsiňiz, siz mukaddes ruhyň ygtyýaryndasyňyz diýär. Her bir İsa Mesih'e iman etýärler, tene görä höwüse şoň kontroly gastynda bolman eýsem siz mukaddes ruhyň ygtyýaryna ýaşaýaňyz. Bu gaty gowy habar berdi. Täzet İsa Mesih'e degişli. Men sizi ýene de şu gepleşikde öwrenen zatlarymyzyň üstü bilen şol mukaddes ruhy Hudaýa tabilikde ýaşamaga çagyrýan. Gynansagan biziň şuňky gepleşigimiz tamamlanýar. Endiki gepleşigimize çerli, hoş ta bolun. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşır.